Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Akdamyň hemde arkadaşly Gahrman Serdarymyň taýýarlarynyň netijesinde hususy ulgamy berilýän ýygydarly gollaw, babatda telekeşer üçin dürdülen ýeňillikleri diýarmyň Liverpool aýatyna da özüniň aýdyň beýan tapýar. Keçi we orta telekeçiligi ösürmekde alınıp barlayan döwlet siýasatlarynyň ruhlanıp, uly zähmet üstünliklerine beslenýän, hususy önümçülüklerin hataryna vilayet merkezi Türkmenawa şäherine ýerleşýän, meýwe tagamly suwlary öndürýän hususy kärhanasynam görkezmek bolar. Bu ýerde sargatlar boýunça dürli meýwe tagamly sowuk çaýlar taýýarlanyp, ýarym litr ölçegdäki gaplara gaplanýar. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Hytaý Halk Respublikasynyň kämil enjamlary ornaşdyrylany önümçüliginiň her günü sowuk çaýyň 36 000 gabyny gaplamaga mümkinçiligi bar. Arkada Serdarly Bagtyar ýaşar ýylynyň her bir günü zähmet üstünliklerini besleýän hususy önümçilikde alaýtyda häzir günlerde netijeli işleri alınıp barlýar. Hususy kärhananyň zähmet köpçüligi halkara beýtaraplyk gününe ýurdumyzyň hemişelik beýtaraplarynyň 28 ýyllyk bayramçylygyna özleriniň zähmet sowgatlary bilen barmagy baş maksat edinýärler. Önürlen önümler ýurdumyzyň ulaýtlaryna sowda nukatlaryny bökdensiz uradyryp, halkma tarapyndan uly höwes bilen satyn alynýar. Hususy kärhanada 30 uly işi hünärmen agly bir zähmet çekip, olaň aglabasynyň ýaşar bolmagy bu ýetenlerje ýagdaýdyr. Hususy önümçiligiň agly bir işgärleriniň eşreti zamanamyzda telekeçer üçin dürdülen ajaýyp mümkinçilikleri, ýygydarly döwlet golawlary üçin Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Akdamyda hemde hormatly prezident we arkadaşly Gahrman Serdarymyda alkyşlaryny beýan edýärler.